Türkmenistan Amuderya nyň üstünden gurlan 120 ýyllyk demir köprüni ýykmak sözlenýär. Türkmenistanyň demir önümleriň import bilen bagly dowam edýän kynçylyklarynyň arasynda häkimetler Amuderya nyň üstünden geçýän tariyhi demir köprüni ýykmagy taýýarlanýar. Adagtyň çeşmeleriniň ulynygy 1200 metr töweregi bilen köprüden föküljek ulanlar çömüň toanoluk demir önümleriň yerli bazarlarda satyş üçin çykarylmagyna garaşlyanyň agarlary. Häzirki Türkmenistanyň çäkläniň Russ parşalawynyň bir ýykdymlarynyň 1898-1901-nji ýyllarda Amuderiýanyň üstünden gurulan Ingeri demir ýol köprüsini ýykmaga gı taýýarlyk görýär diýip Azad radiosynyň çeşmesi habar berýär. Azadlygy maglumatlaryna görä, maglumat taryhy demir ýol köprüsiniň ýykylmagy bilen bagly 2023-nji ýylda Wiçe Premier derejesine karar kabul edilipdir. Bu köprü 2014-nji ýylda ulanyşdan galypdy diýip de Çeşmeýem daýar. Amuderiýanyň Lewa geçýän bölegine 2017-nji ýylda Türkmen Abad Farab Tade Demiryol Köprüsü gurulup ulanılmağa verildi. Bu köprünün guruluşu Altcom Ukrayn kampaniyası tarafından yerine getirildi. Ve İri Dethanın açılışını Türkmenistan Oşalvalık Prezident Kurbanlı Berdi Muhammed Efendi, Özbekistan'ın Prezident Şafkat Mirziyoyev katnaşıptı. Bradın 2009-cu ýylda Amderyanyň üstünden Kerki-Kerkiçi -kerk awtomobil köprüsi, 2013-nji ýylda Kerki-Kerkiçi demir ýol köprüsi gurulupdy. Bu aralıkta yurdun kuruluşu karitleri satılayan sevdanın demir önümleri kıtıldı. Azatlığın çeşme son kıyılarda Türkmenistan'a demir önümlerinin importiflerine bağlı durlu piyat geçirlikler devam ediyen makale köyünü deskalardan sökülayan demirlerin yerli karhanalarda gaytadan işin yanını gururun veriyar. Köyünü ve yıkılcak kolpturan deskalardan sökülayan demir önümlerini desini hırıydar tapılayar. Deyip azadlığın yağdaydan xabarlı çeşmet aydiyar. Quruluşu karitler satılayan bazarlarda esasan ulanlon demir önümlönün sevdası ağdıklı ediyar. Azadlığın çeşmeleri ve xabarçıları yerli kerxanaların yıkılayan binalardaki demir bölüklerini bazarlarda yerlemek içerbilen meşgul olayanlıklarını xabar veriyar. Düyü, Maru vilayetinde yerleşiyan ver yerli kerxana levap vilayetindaki köyini hova mendirin hemde bi taraplik. Önkü dostluk seylgahini yikmik işlerini katnaşdi. köne deskalardan sökülen demir önümlerini bağlarlarda satı vaçkardı. Diyip adatlığın çeşmesi gurrun verdi. 2009. yılda uva dönemde peş şehir çetine demir önümleri kar khanası, Türkmen demir önümleri devlet kampanyası açıldı. Türkmenistan'ın devlet medya serişteleri yurtta öndürülen demir önümlerini mahavatlandırıyar. Yöne adatlığın havarçıları ve çeşmeleri yerli demir kar khanalarının yurdun çaygını SSR dövrüne getirilen demirleri eredip sol demirden önüm öndürýänliklerini, şeýle-de soňky Türkmenistana demir önümlerini import etmegin hasy kynaşanyny habar berýärler. Şol bir wagtda bazarlarda demir önümleriniň bahalary gymmat bolmagyny galyar. Marinin guruluşyk bazarlaryna uýunlygy 1 metr bulan şweller 200 manatdan armatura önümleriniň 1 metr 100 manatdan bahalanýar. Rus paşalarynyň goşunlary 19-njy asyryň ahirlerine Merkez merkezazy dolu dolup basýan soň 1901-nji ýylda Amderiýanyň üstünden gurulan hemişelik demir ýol işə işe girdildi. Köprünün qurlushunu 3.000 tura u yishchi qurluxu Bu köprü ilki vashti yishchi girdilini, uduyini gubaynchi Rusiya Pashchalinin chagini birinji, duniyadi 3. orni ilabdir. Sovets Sayudu 1979-ci yilda Uganistani qoshini girdilini, bu köprünün uspiren agir kharvi teknikalar da shabdi. Adatdiin cheshmeleri hadirki bu köprünü yikmak yishchirini girishilyanini, köprünün yerlishyan yerini agir teknikalar chekmik yishchirini duam ediyanini xabar veriyar.